TikTok görücüler, sevgili video görücüler, sunuat sevgililer. Biz yazayımız devam edýäs. Laçyn toý mekanymyzdaky Agaltyn Production studiyamyz bilen bilelikde sunuat saatlarymyz görüşimiz ýaly bir näçe halka aýdymlar, estrada aýdymlar, rap sunuatynyň ýaş ýyldızlar bar. Gedekli gedegine size ýetiririz. Häzir bolsa ýene şahirana senanymyz, kärdeşimiz Olya Silapowaň ajaýyp eserini dinlemäge çağırýas. Olya, dinleyijilerimiz saňa garaşýan näme goşga karkady. Baş üstüne. Elbette Ustad Halifa Şahirimiz Gurban Cemal Anakvan sana diýen ajaýyp eserlerini size ýetiresim gelýär. Dinleň, lezzet alyň mehribanlar. Bilýärmi? Men sen näme üçin söýýän? Men bilen bir dünýä guranyň üçin. Haray gözläp bakanymda arkama hemmeden öň özüň duranyň üçin. Käte elir göwnüm weýran etmem bar. Yüregimde aýdymym bar diňmeýän. Hyýallarym içire ýetip gitmem bar. Men özümi hiç düşünüp bilmeýän. Saçlarıma sypap öwsen şemala. Pasardaýar başymdaky alöýmem. Yüreğimin emriçe ýaşaýan, çünkü sen maňa düşünýän. Sen meni söýýän. Eň gymmat barlygym seniň barlygyň. Diýdim, düşüm bolsa üstümi örtüň. Bagysyz däl ekenim, humaý goşanyň ykbalyma ganat ýaýyn gördüm. Men ýene-de şu ykbaly saýladym. Gaýta dünýä gelsem täzeden dowsam, ağlamaryn, garramaryn, ölmerin. Bira galam bolsa, biram sen bolsaň.